Togsan ikilenji jelese, togsan bäşinji ýyldan on ikilenji jelese namazyň manysynyň hakynda. Namazy düşünip okamaklygyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, elhamdülillah Allah Taalanyň ihsany, fazly, keremi, Allah Taala umyt kişileri kabul etsin. Zahiri ahyret etsin. Allah Taalanyň jennetinde özümiz zenan oglan guşakly dost ýar bilen şu forum daire daire oturşmaklygy da Allah Taala nesip etsin. Fi jenneti yetesaalun jennetde adamlar haý gaýgysyz oturşypda biri bilen gürrüň etjeklerdi. Eý suratynda. Wellezine amenu wettabaatuhum zurriyyatuhum bi iman. Iman getiren adamlaňa özlere özleri ol oglan-uşaklary ki şolardan wujuda gelipdir, ola-da imanly dünýeden gidipdirler. Elhakna bihim zurriyyatahum. Şol imanly oglan-uşaklar-da biziň yzymyzdan jennetde inşallah taala biz bilen boljak. Ýa Hudaý saklasyn, oglan-uşak eger teleke bolsa, olar jennetde bize nesip boljak däl. Hemçinani ki Nuh aleýhissalatu wesselamyň ogly Kenan pygambaryň ogly-da bolsa, Şol Nuh aleýhissalatu wesselam bilen jennetde bile boljakdyr. Oňa şo taýdan inşallah öz hakymyzda, hanabadamyň hakynda, daş-töwerek hakynda doga etmeli. Iňki kyn zat biziň öz il aramyzda türkmende näme gyn bolgy şu wagt? Hudaý diýip bilen adamlaň haky tapmasy gyn bolgyly. Haky tapmak-da gyn. Her gaýsy bir çetinden gygyryşyp ýatyr meňki dogry diýip. Emma hakykatda biri dogry daşyň. Haýsyňky dogry? Ähli sünnet wal jemaatyňky dogry. Ähli sünnet wal jemaatda-da maňa saňa Henefi mezhebiňki dogry. Olar muň hemmesi Henefi mezhep diýip dur. Muny näme etmeli? Muny doga edip Allah Taaladan almaly bolýar. Doga etmeli, hajat namaz okymaly. Ýa Rabbi Allah, maňa dogrusy gerek. Maňa dogryny düşündir. Haýsy ýol dogry? Kim alyp barýan sürgün dogry? Ýa Allah maňa dogryny düşündir. Oňa tahkyk etmeli. Kurana, sünnete, şerigata haýsy dogry? Şo dogry musulman dogan. Oňa inşallah şeýtip tertip alyp gitsek, inşallah şonuň bereketine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Dersimiz bardy. Alhamdan elhamdülillah geçdik. Sure-i Fatiha tökendi. Indi Sure-i Ihlasa baraly. Alham okyp dursun indi. Subhanekany okydyk. Auzubbillah bismillahny aýtdyk. Indi Alhamdy okydyk. Indi Alhamdan sura geçjek bolýar. Indi bu tada fakat Sure-i Ihlasy biz terjime edip namazyň başaky böleklerine barjak. Ýöne her wagtda biz Alhamdan soňra sura okyjak bolsak, Şol okyjagyň Falak bolsun, Nas bolsun, Tebbet bolsun, her bir gaýty bolsun, Kuranyň başyndan bolsun, şoň arasynda Bismillahirrahmanirrahim diýip aýtmaklyk näme? Mustahap. Ýagny bir aýtsa, şoň sogaby bar. Oňa şoňa özüň adat berseň gowy. Kuranyň her harfyna on sogap diýýär. Hadise görä, o hem bir adam Bismillahirrahmanirrahim diýse, 19 harf şo. O zaman şo näçe sogap bolýar? 190 sogap bolýar. O zaman şoňa özüň öwrenişdirseň gowy. Alham bilen suraň arasynda Bismillahirrahmanirrahim diýmeklik mustahap. Diýmäniň bilen-de hiç bir günäkärçilik ýok. Bilgeşýän diýmäniň bilen-de günäkärçilik ýok ýagny. Bilgeşýän-de bir wagt diýmäniň bilen ýadyňa düşüp dur, ýene diýmäpdirsiň, ýene-de oň hakynda weswese bolup durmaly. Indi baraýly sure Ihlas. O türkmenleň nämesi? Türkmenleň kul huwallasy. Türkmenler kul huwalla diýýär sure Ihlasa. Onsoň şuň bir sebebi nuzuly bar. Kuranda sebebi nuzul bar. Ahadysda sebebi wurud bar. Kurany Allah tebarek we taala şu indermekliginde nägadar wagtlarda bir zatlar sebäp bolupdyr şoňa. Nazyl bolmaklygyna asmandan şoňa sebebi nuzul diýilýär. Ahadyslaryň içinde nägadar muratlar bar. Pygamber Hudaý şony bir has mowzu derekli aýdypdyr. Oňa sebebi wurud-i hadis diýip aýdylýar. Onsoň şu taýda sure Ihlasyň sebebi nuzuly näme diýip Allah tebarek we surany inderipdir? Şuň hakynda iki däne rawaýat bar. Iki däne sebäp bar, ulamalar nakl edipdirler, şi Kul huwallanyň sure Ihlasyň Allah tebarek we taalanyň özi kitap edip şuny indermekligini. Awalkysy şi ýehudiler geldi diýýär. Pygamber Hudaý aleyhisselamyň ýanynda masgara etjek bolýarlar. Kafir imany ýok. Resulullah aleyhisselama, Kur'ana, dine, İslama imany ýok. Onsoň şondan masgara etjek bolýar, ýa Muhammed diýdi diýdi, aleyhissalatu vesselam, sen şi Allah diýeniň gyzylmy diýdi diýdi. Allah taala gyzyllanmyş diýipdir da. Allah taala kümüşmi diýdi diýdi. Ne formda Hudaý taala diýdi diýdi. Şu Allah bar diýip aýtýarsyň. O meň Rabbym, meň Halykym, Malyky, Razykym. Allah näjür zat diýdi diýdi. Müşrikany Mekgede gelip Pygamber Hudaý aleyhissalamy istihza etjek bolýarlar, masgara etjek bolýarlar. Ona unsub lana rabbek eý Muhammed aleyhissalatu vesselam sen öz Rabbyň nesebini aýt bize diýdiler diýýär. Araplar öz atlarynyň nesebini bilýärdiler diýýär. Şu atyň nesebi barmyş şolaryň ýanynda. Şu gadar şolar şu zatlary ökdemişdikle, adamzadyň-a nesebi dursun arka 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 tanýarlarmyş bir-birlerini. Bu taýy taýfadan, ol haýsy taýfadan, şolaň özlerine bir elinmişdik şo, bir iftihar etýärlermişdik öz aba we eždadyny tanymaklyga. Osam gelip şy soragy okladylar diýýär, Unsub lena rabbek. Sen öz Hudaýyň nesebini aýt, Allah nirden gelipdir? Allah nirden bolupdyr? Allah nauzubilla kimden bolupdyr diýen gürrüň aýtdylar diýýär. Pygamber Hudaý aleýhissalatu wessalam Keplemäkä Allah tebarek we taala şu surany inderdi diýýär. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lem yelid we lem yulad we lem yekun lehu kufuwan ahad. Kul huwallahu ahad, aýt şol Allah ýekta şo. Ahad diýdigi bir diýdigi däl. Wahide bir diýilýär, ahad diýdigi ýekta diýdigi. Bimesal zat ýagny. Kul huwallahu ahad, aýt şol Allah ýekta, bimesal zat. Allahus samad, Allah binyýaz, hiç kime muhtaç däl, hemme kişi şoňa muhtaç. Lem ýelid, dogurmapdyr, we lem ýulad, dogrulmapdyr. We lem ýekun lehu kufuwan ahad, şol Allaha hiç kim manendi ýok şonuň. We lem ýekun lehu, ýok şol Allah üçin, kufuwan hemta ahadun, hiç kim, hiç kim şoňa meňzeş däl. Şeýle bir zaty bar ki, biz şoňa ýaň sežde etdik, şoňa ruku etýäs, şoňa ýalbarýas, şol Allahtagalany bir tanymaklyk bar taglydy ýüzünden, ene-atamyz musulman Allah bar diýipdirler, pygamber bar diýipdirler, pygamber gelip gitdi diýipdirler, jennet bar, jähennem bar, taglydy suratynda biz şuny kabul etdiris, imany taglydy-da eger inşallah sag-aman şu dünýeden çyksak, şolam Allahtagalanyň ýanynda kabul diýýär. Ýöne şu fitne-fesat zamanynda Allahtagalany Tahkygy tanymaklyk gerek. Tahkyk ýüzünden tanymaly. Allah Teala Kuranda Allah bir basyrgy ýatan zat däl. Allah bir aşkar bir zat. Şu wagt bir adam şu güni görüp bilmese, gün şu güni görýän. Gün hemme kişi görüp bilýär. Onda saňa bir adam diýse günüň barlygyna delil näme diýse näme diýjek sen şoňa? Gözüňi aç, ine lekem gün diýýäň-dä sen. Ýok, sen şoňa delil getir. Baba, gözüňi aç, ine, gün şi. Şeýle dämi? Başga delil ýok şoňa. Güni görmeli fakat. Günüň barlygyna delil ýok. Günüň barlygyna günüň özi delil. Nuraniýeti delil. Allah tebarek we taalanyň barlygyna we hemme zatda şonuň eldigine näme delil? Allah taalanyň şu mahlugatlary delil. Belki şi hemme zadyň barlygyna Allah taala delil. Şol hiç bir zadyň wujudy özünden däl. Onsoň şu taýdan Allah tebarek we taala bir zaty ki, huwel awwalu, awwaldan barmyşdyr. Ibtidasy ýok. Wel ahiru, ahyra çenli boljak, intihasy ýok. Wez zahiru, gudraty hemme ýerde aşykar. Wel batyn, ýöne Allah taalanyň özi göze görnenak. Ony Allany gudraty bilen tanymaly. Yulijul leýle fin nahar, gijäni görde getirdi. Kim getirdi? Sen kakaň getirdimi, dädeň getirdimi, ahulla getirdimi, molla getirdimi? Kim getirdi şuny? Şu Allah şo. Yulijul leýle fin nahar. Gijäni gündize salýar. We yulijun nahara fil leýl. Gündizi gijä salýar. Yuhrijul hayya minel meyyiti. Ölüp batan ýumurtgadan, dänelerden, ölüp batan nutfelerden, inälekem ynsanlar, gawunlar, garpyzlar we çüýşe çykarýar. We muhrijul meyyiti minel hayy. Ölüp ýatan ýumurtgany diri towukdan çykarýar. Kim etýär şulary? Zalikumullah. Şo etýäni Allah diýerler diýýär. Allahullezî, Allah ol zaty ki, ýursilur riýah, ýelleri ösdürýär. Fetusirus sahaba, bultlary göge galdyrýar. Feýebsutuhu fis-semâi keýfe ýeşâ, bultlary asmanda porum-porum şekil berýär. Fakat gözüňi açyp görmeklik gerek. We yej'aluhu kisefa, üstüsine goýup, bölek-bölek etýär. Feteral wedka yahruju min hilali, sen görýärsiň şu bultlaryň ahny ýagyn ýagýar. Kim ýagdyrýar? Zalikumullah, şular etýäni Allah diýerler diýip. Allahullezî, Allah ol zaty ki, ahrajakum min butuni ummahatikum, çykardy sizi eneňiziň gewreginiň içinden, la ta'lemune şeý'a, siz hiç zat bilmeýärdiňiz. Kim şo? Şol edip duran Allah şo. Ve huvellezî jealeş-şemse ziýâ, Allah şol zaty ki güni derahşan etdi, vel-kamere nura, aýy taban etdi, ve kadderehu menazil, aýy bölek-bölek etdi. Kim şo? Allah diýip aýdylýar şu zata. Şo zaty ki, huvellezî halakakum, bizi ýokdan bar etdi. Lälekem, agşam namaz, hafyz öe geçdi. Okyýa Kurany, Kurany okymaly, tefekkür bilen okymaly. Şu Kurany Allah Teala märife edipdir. Alem nahlukkum min ma'in mahin. Ey bendäm, sen maňa ynanmajak bolýaň. Bir, hemme zat meň elimdeligine ynanmajak bolýaň sen. Sen özüňe pikir et diýýär. Alem nahlukkum min ma'in mahin. Aýa biz sizi bir biärzeh suwdan ýaratmadyk. Diýýär. Sen kim ahym sen? Fejealnahu fi kararin mekin. Sizi ol gaýym karargah ki enäň göwresi bolsun, eneň göwresi bolsun, şoňa biz jaýladyk sizi diýýär. Fekaderna feni'mel kadirun. Biz size endaza berdik. Nägadar behterin endaza dehende biz gulak endaza, burun endaza, el-aýak endaza, gözleň barabar hemme zat kim edipdir? Zalikumullah. Şol etýäne kim diýerler? Allah diýerler. Şol Allah Taala musulman dogan şeýle bir zat şo hemme ýerde gudraty görnüp dur. Ýöne bir zat bar. Şoňa iman getirenden soňra-da weswese diýip bir zat bar adamda. Weswese bolýarsyň. We weswese bolmaklyk ynsanyň elinde däl. Ene şu wagt barahym asmanyň buldy gidip gelip dur, asman porum-porum bolýar, bult bolýar, ümür bolýar, oňam ýel gelýär, saf bolýar. Şu porum biziň-de ýüregimize ýok-ýok zatlar gidip dur, gelip dur. Şoň hakynda Pygamber Hudaý aleýhissalam rahnamaý edipdir. Şo zatlar bilmeli zatlar. Sen käwagtda oturandyrsyň, barýandyrsyň, ýatyndyrsyn, her bir zada şekki güman gelýär ýüregiňe. Ýüregiňe gelýän zatlar bar. Birden ýüregiňe gelýär. Allah, Allahdan näce zat garşy? Cennet barmy garşy? Ýüregiňe gelýär. Sen diliňe alaňa kim ony? Cehennem barmy garşy? Ne yaparym garşy? Açyk o dünýäňe barmy garşy? Ýüregiňe weswese gelýär. Şun pygamberimiz syrahatyn aýdypdyr hadyslarynda, ummata rahnamaý edipdir. Ýüregiňe bolýan wesweseler bar musulman doganym. Ol bir wesweseleri ki bar ahim bir ynsanda ygtyýar ýok. Şoň hakynda Pygamber aleyhisselam aýdypdyr, keşiň hiç bir günäkärçiligi ýok. Madamy ki şoň hakynda keplemeseň, ýa şo bolýan weswesä amal etmeseň. Hadysda gelýär. Rawahul Buhari, Innallaha tejawaza li an ummeti ma waswasat bihi suduruha. Allah tebarek we taala meniň ummatymdan, meniň üçin meniň ummatymdan maaf etdi diýýär. Näme maaf etdi ýa Resulullah? Ma waswasat bihi suduruha. Ýürek gursaklarynyň waswasa etýän zatlary bar. Güman etmeýän, ýokuş görýän, teleke görýän waswasalar ýüregiňe gelýär. Pygamberimiz aýtdy, şuny Allah taala maaf etdi diýýär. Haçana çenli? Ma lem ta'mel Ta madamiki amal etýänçä, ew tekellem ýa kepleýänçä. Ýüregiňe ýok ýok waswasalar gelýär, şuny diliňe almasaň, Ýa şoň ugruna gidip-de barahym barahym, şoň ugry bilen bolmasaň, şu bolýan wesweseleň ynsana hiç bir günäkärçiligi ýok. Belki başga bir hedisde gelýär, şu bolýan wesweseler nämäň alamaty? Imanyň alamaty diýipdir pygamberimiz. Ýüregiňe ýok-ýok wesweseler gelýär, sen ne ýokuş görýäň şoň gelenini, şol dogruça iman diýipdir pygamber Huda aleýhissalatu wesselam. Ýene kem hedisde gelýär, Ja'a nasun min ashabin nebi sallallahu aleýhi wesellem. Bir guruh sahaba Pygamber Huda aleýhissalam ýanyna geldi diýýär. Fesaluhu Resuly Huda aleýhissalam soradylar diýýär. Inna najidu fi anfusina ma yeta'adam ahaduna yetekelleme bi. Ýa Resuly Huda, biz gursaklarymyzda, ýüreklerimizde bir ýok-ýok wesweseler gelýär. Beter agyr, gaty narahat etýär. Beter perişan etýär. Keplemeklik-ä dursun, şypagasyň gelip weswese bolmaklygyň özi bizi hor narahat etýär. Pygamber sallam aýtdy diýýär, Wa kad wajadtumuhu, çyndan şeýle bolýaňyzmy? Ki ýüregiňiz söýmeýän zatlary, Allah Taala hakynda, jennet jähennem hakynda, nauzubilla bir teleke hyýal, teleke pikirler gelýär. Şeýle bolýarmy? Onda ýa Resulallah hawa şeýle bolýar. Zalike sarihul iman, şu imana waky şi diýdi. Ýani ýürege bir gursaga bir nury gaçypdyr, indi seň şo bilen nefsiň bilen dawaň bar, şeýtan bilen dawaň bar, şol dogruja çyndan imana waky şo. Ozam bir wagtda ýüregiň weswese bolanda, ýok-ýok wesweseler gelýär-de, şonda imandan çykanmyka diýip özüňe hiç bir şony barahym bir naumyt bolamaly däl. Belki şol dogrusy imanyň alamaty. Adamlar bar, tamas tutup soraýarlar. Zenana bar gelip barahym oglunyň üstünden soraýar. Näme diýýär? Meň ýüregim Hudaýy söýýär diýýär. Bu bolýan zat. Eýni barahym sen şu wagt hesap et. Bir däne samawar gaýnajak bolsa, bir däne kitil gaýnajak bolsa, şondan porum-porum ses çykýar. Ta ki ahyr gaýnaýar, lakyrdyklap dur şo. Ýürek imanda bir barmaly derejesi bar. Şo barmaly derejä barýança ýok-ýok wesweseler bolup, gaty perişan etýär. Emma bir merhele kemala ýetseň, Ondan soňra-da bolmaýan däl, ýöne öňki güýjünde-de sen oňa perişan bolaňak, bilýärsiň ki, ol kän barha-barha bolupdyr. Muňa diýerler gabz-u best. Bir adam wagan Allatagalaň aýtýan ýoluna giren bolsa musulman dogan, şoň ýüreginde iki zat tapylmaly. Eger şu iki zat tapylmasa, şoň alyp barýan ýolunda gürrüň bar. Bir, best diýilýär. Ýüregiň giňelýändir. Zikr edesiň gelýär, tilawat edesiň gelýär, namaz okaýasyň gelýär, tähejjüd okaýasyň gelýär, doga edesiň gelýär. Doga edip aglap durandyrsyň, ejip bir halat bolýandyr saňa bir halaty ruhany, bir ýagyna ýeten ýalakdyrsyň. O hem şi dawam tapýar, Hudaý Tagalaň özi gabul edýär. Bir aý bolar, iki aý bolar. O hem aňyrdan ýene bir mutda bir weswesele gelmän durýar. Ýok, ýok wesweseler gelmän durýar. Äslen mana nauzubilla özüňe kafir bolamyka diýersiň. Ymam Rabbani rahmetullahi aleýhiň mektubatynda gelýär, şoň muridleri şoňa nama ýazýarlar. Şeýle şeýle ymam meň ýüregimde bir ýok ýok wesweseler bolýar. Menä kafir boldum-ow özüme diýip aýtdym diýýär. Bu näme bi? Ymam Rabbani näme diýýär? Belki mundan-da beterräk bolaryn diýipdir oňa. O nädip beýdip doga etýäň? Onda sen şuňa sabyr et, ine şuň yzy açylar diýipdir. Öňçäk best bolýar, giňelişip barýar. Soňram bir merhele gelýär, gabyz gelýär, ýüzüň tutulýar. Ol on gün bolar, on bäş gün bolar, ýigrimi gün bolar, soňram açylýar. Şu açylanda öňküden giňräk açylýar. Bir täze bir märifete ýetýäň, deruni taýdan. Dile getirip bolýan zat däl. Enderunyňda bir sen nuranyýet esas etýäň, öňki däl. Ýene öwräjik gidersiň, Eger wagan pişreft edip barýan bolsaň, öwräjik gitýäň, öwräk ýene tutulýar şol. Oňam şo zamanda çalymjak gaharyň gelýär özüňde. Oňam ýene-de öwräjik ýene tutulýar, ýene açylýar, ýene tutulýar, ýene açylýar. Şu nämeden çürim? Şu musulman dogan ynsanyň imtihany şi. Biz iman getirdik diýýärkanam, Jelese kelasa şereket edip, Kuran okyp, bir zat edip, aňsatjak gijäýjek bolýarsyň şu dünýeden. Emma Allah Taala goýanak. Seni bar agtar tüňter etýärler çynyň bilenmi ýa ýöne ýüzleýjemi? Alif lam mim 21-nji paraň başyny okaýda bar. Sure Ankabutda 21-nji paraň öwjagazynda. Ankabutyň başy. Alif lam mim. Ahasiban nasu en yutraku en yekulu amanna ve hum la yuftanun. Ahasiban nasu aýa adamlar güman etýärlermi? En yekulu ki aýtsalar amanna biz iman getirdik. Ve hum la yuftanun. Imtihan edilmesinler diýe bolmar bu diýe Allah Taala. Men imtihan etjek diýipdir. Nämeden çürim? Ve lekad fetennellezine min kablihim. Gatdan olardan awalky geçenlerde imtihan boldy. Nämeden çürim? Feleýa'lemennallahüllezine sadaku. Ta Allah dogruçylary, sadyklary ýüze çykarsyn. Ve leýa'lemennel kâzibin. Ýalançylary da ýüze çykarsyn. Wagam sadagatyň barlygy ýoklugy näme bilen belli bolmaly? Eddaa bar her kim men Allany gowy görýän, Resulullany gowy görýän, sünnete mutabyk men ýaşajak. Oňam şu muşkilatlar, narahatlylar bilen näme etýär? Ýüze çykýar biz wagan çynymyz bilenmi ýa bärdemmi? Wede hesap et öten agşam Molla Resulla Alla taň muhabbetinden gürrüň etdi. Muhabbet bir basyrgyly ýatan zat şu. Muhabbet bir ýürekde basyrgyly ýatan zat. Oňam sen şo birini gowy görýän ýa sen falan bagşla biri bir gyzy gowy görýän namzet bolupdyr indi alma bolupdyr. Şoň gowy görýär-de şo. Şo kalby muhabbeti bar şoňa. Indi şo muhabbetini izhar etjek bolsa, şoňa dessegüli berýär, sagatjygy berýär, mobaýljygy berýär, ýene bir zat etýär. Şoňa izhar muhabbet etýär musulman dogan. Biz hem Allah Tagalaga muhabbetimiz barlygyny eger sabyt etmek bolsak, Allah Tagalaň bimesal zatyna garşy dessegüli bermeli. O näme? Resulullanyň sünnetleri. Sünnete mutabyk ýaşamaly. Haýsy bir zatda sen şu wagt tertipde Kurany ki jaýynda dur. Kuranda hiç kim yhtilafy ýok ahy. Şu Kurany sünnete mutabyk amal etjek bolsaň, şerigaty sünnete mutabyk amal etjek bolsaň, sen gapdalyndan çozýarlar bar. Şu Allah Taala bir mysal garşy şu sünnetleri bermeli. Ta ki biz sabyt edeýli, ki biz Allah Taalany kabul edýär. Pygamberimiz haýsy bir etýän işini sünnete mutabyk etseň, Allah Taala şoňa möhür täýit urýar, şu bende meni kabul edýär diýip. Kul in kuntum tuhibbunallah aýt ummatyňa, eger siz Allany gowy görýän bolsaňyz, muhabbetiňiz çyndan barmy? Hawa, fettebi'uni, meni Muhammed Mustafaň yzyna düş diýip aýt ummatyňa diýýär. Şol kilide näme? Täýit, biz çyndan muhabbetimiziň barlygyny musulman dogan. Onsoň şo taýdan bar-a şu muhabbeti izhar etmeklik bilen näme bilen? Amal bilen. Görseň maşynyň ýene ýazyp goýupdyr. Näme diýýär? Fedâke ebî we ummî ýa Resulallah. Maşynyň ýene ýazylandyr. Enem-atam saňa ýa Resulallah gurban bolsun. O maşynyň yzyna ýazmana bildiň. Hop, indi sen sünnetlere mutabyk durmaly, toýuňda, ýasyňda, egin-baş geýmäňde, halalyňda, haramyňda, muamalatyňda, muaşratyňda, syratyňda, suratyňda şuny şu taýda sabyt etmeli. Şuar ki, her kim berýärler şeýle dälmi? Emma amalda musulman dogan şuny sabyt etmeklik gerek. Bu Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Inşallah Allah Taala towfyk berse, iki ýene iki gije inşallah gürrüň bermeli namazyň manysynyň hakynda. Inşallah galan gürrüňleri Şi sure Kulhuallaň soňuna inşallah aýdyp inşallah başardygym görä açyklap düşündireris inşallah. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.